Näme täzelik? Näme şaňam bolýar? Это под запись или как? Под запись ýa-ni aýdyr. Ya, näçek. Ba aýrar. Bir ul täzelik bäwjigim boldy diýsen şona. Aýda olana da ýazda goltun Allah jan. Täzeliň ulusy we gowsy näme bar eken? Gaçyg Şükürallah. Oğlanlar malalarlar meň bilen rapper diýende bir hili näme gözüň gelýär bilen yo diýilýär häsiýet bolýar karakterden şeýlerek bir hilerek sen şon ýaly sen görüňde bir hili bir ýylgyryp duran malaýym adam näme bilen baglap biljek ýa sen öň başga kärde bolup soňşuňa geçeniňden mam Edil bilema ya настроение gowul bilgiryan olamyň yo ýylgyrmak diýende düşündiňmi bir hilim malaýym adam bolýar seni şu häsiýet gelen ok içinden gelen ok näme yo ay prosto özüm rahat duýup giyip çykyp bölen olamsaň olamasa kän bir edil gaty bir ýumşaga dälim kädi ýani belki bilema ony bir hilim Mät Nazarow diýende bir hilim konfliktsiz adam bolýar bilenmi şo gözüň gelýär Most näme diýjegim bilemem. Ýöne bilýän seni görsem näme ýadyma düşýär. Kime gerek öz saçyny ak etmek diýäga bilýärmi? Şon ýerde diýerme ýa-da şo. Mekan bilen ýa kime gerek öz saçyny ak etmek diýär. Biram näme? Ey broda, öýden çykdym, saçy daraman, diňe bedenmekdäl, men alada onuň oturup Teredi anan öň ikimiz beýdip oturup gurulaş görüm doga bir toýda gawatlaşýar kança. Işte gawatlaşýar. Merdan çyndanam şeýlem kän aýdýan şunu ýaly spakoyna adam kanaý şu diýän. Köçeden ýörek gelýär onuň. Şol adamlaň ödüm şu wagt hiçkime gerek gelýär ýat ýa. Ay çenne näşe olurja ödüne asmana nasýanyň gurrunly. Bizem tipi näil 52 ýumşak gol näil tam sada boldat bolsa hemmek şäň yarant bolanok. Onuň Tipa ödün näil bolsaň soňa girip çykybermeli ýol. Halka ödün ödürläp berdi. Akuratnıca. Magajes, gatygowy. Şo häsiýeden gowy häsiýeden magajes. Birinji soragym şeýle, ene mädem öň ba, Mät Nazarow. Hatda ýan gelmäken oglanlar bilen oturup gurlaşdykda, haçandan merdan ýydylar bolýan. Öň adyny eşitýärdim o wagtlary. Men okuwçydym, kiçiräk oglanjykdym. Ona waydyma başladan, täzeden onuň soň wagt geçdi, studiýa gatnalyp başlady zatdy. Gördüm bolýan o köp saatlar çalyşypdyr zat ýa, bilýän. Ondan hiç ýyldan öňe iterilejek bolmadyň magam. Aýdym saz babatda. Indi täzeden gaýdyp gelen gurrun diýýär dogry. Şo wagt biri meni iterge berip gören ay ýok. Öz şo içindäki zady goplaçyda deýnip edip başlan işimde ve söýüp goýarýan känim diýip başga iş zat ýok berdi. Bir kıyın mesele ol bir diýene näçe ençeme ýaşa ýeteň soň edara girip çykyp hökümetde iş ýapdy diýen adam kär başga o bir 10 kilden soň sen alyp birden bunu geçmek kıyın mesele ýöne näçe onu muny ýazýan seredýän tipi no goýana w принципе bunga almene medyan diýip kirin badara даже лучше edýän diýipler köp gat görüň soň. Onuň şeýlerek başlady. Şo iki tane oglanam, şo birjigim biri toz agan diýsen bolýar, daim bir deňduş daim. Prosto otur çaýyň başynda şuna tekst ýazdyň, smysly tekst ýazdyň, näme tekst? Ay öňkäje garaýapdy. İki tane gaýdymym taýyny, şo okap berdim boldy. O dallar. Olam şol tekilaýdym bar. Yok, olar tekila uja soň çykdy. Birincisi şoň salam alaykum bilen inni bildiren okdyp olaýdym sen most bilýän okdy. O da elime men jan elime gallyma. Şo ete takoy bir hiljek ne deep house braz grusnura bilýän tipa prarastavania da. Onu näme bolýar sen tekilan soň ýazdyň bolýarmy? Ýöne oly kaýdymyň tekiladan soň dinlendi. Mümkün. O men dinleýjek bunu aýdam. Yo, mesele ýok. Bir zadyň döräpni bir luboy daja sen bir brand alyp şunu orta goýup şunu getirmek üçin wagt gerek de sen 52 o zat bolanda da. Düşündim. Gaty. Birden ýyldyz bolanyň näili emosiýa aldyň? Duýdyňmy? Birden ýyldyz bolanyň eýtseretdiň çykdygy diňe
Üstünden gölüňi ise gelýär. Ana naýsy niýetimi ýöne gidip dur bilýärmi? Şonu bilemok. Duygusu Normal bir ortaça geçti, normal. Begenýän mesele ýok. Näme tanymallyk ýa bir şöhrat, olum sinag, ondan şol prosto tak sinag diýilen şo adamyny bir bilýän begendirip most bir dälreýän wadyr ondan datdan. Elbette begenlik adet ýöne çelem normal. O da şo most ýaş sebäp bolmagy mümkin. Eger merdan awa şondan 15 ýyl Bilemok näme boljak. awa 15 ýyl münden gadanan bolsam, şo Allah Taala hemme wady bilýän kädi ýa-ni men o zadymda şumatky şo görýän zatlarmy özüm çöp käwat oturup pikir edýän şu 25 ýaşymda ýa 20 ýaşymda beren bolsa men nerden çykjagymy belli däl diýip şo bilip bermändir most maňa şonu. Onu şeýit düşünýän men. Allah Käwat şo Taala pikirini edýän. Allah Taala garynjagyň birini bilip bolup durdy ýa ýoksam dünýä nize eken ýa eşdiňiz onu. Kiçike şoň üçin kiçidi ýa o. Döröjülüň hakyna gurlaşalar. Döröjülüň hakyna, tworçylygyň hakyna gurlaşaly. Döröjülüň üstü bilen, sen öz dörödýän aýdymlaryň üstü bilen adamlara nähili duýguny beresiň gelýär adamlara. Men de var oňalak öz öňümde maksat goýamak üçin aýsam, tipi bir adama belli bir duýguny bereýin da, men şu belli bir proyektler bolýar, savmesny ýa özüňde sen görýän şo sen şula projekt iş üçin ýörer, ene biziň işimiz üçin ýörer diýip. Ýöne aýdymy asy dörödümde adam ýazamda galyny şu men özüm Hudaýa şükür edýän zadym bir öz dinleýijisim tapýar diýip pikir edýän. Şo maňa näme весьеден taraw näýlisem dogry bolar türkmençe. Bir что мне повезло, men öz isleýän aýdymym dinleýijisim tapdy. Bol şeý diýip düşünür. Ýöne men geň gördüm o nime diýipsiň, onam ýollaşdy diýipsiň öýdýän. Özüm ýazýan aýdymlamy zat diýipsiň, bilýän şonu geň gördüm. Rapperlan köp öz ýazýar, paşsi 90. Bir kere men gözümde şeýle aýdymçylar ispalniýsy ýerine ýetirji, taýyn aýdym, şonu aýtdy. Ve bazarda toy bazarına sattı deyip düşünýärdim men şonu. Ölmez yani. Savmesini aydımlar bak tam düýüni dapusum başga biri düzü şoňalak bolýar ýerler ýöne aslında öz repertuar mümkin. Fitlerde bolýan da mysal üçin senin aydymçy sen maňa bir zat hödürlejek. Mysal üçin ýa men taň hödürläp bilýän. Onuň sen proýektiň bilen gelýäňde. Düşün şu proýektlerde bu wagt şo tipi düýüni men tutan ýöne öz sözlemi. Mesela şol proýektlerde de özüm diýýän. Bah. Şeyle bir zat bolýar ama aýdymçylarda duet nemesine, temasyna gelenme boram. Mesela ýazdyň bir aýdymy. Şol aýdymyň içinde planning sesi gowy oturardy. Diýen ýalyk bir zat bolýarmy? Mysal üçin entek şol aýdym uje bir aýtdym ýa aýdanok. Aýdanok. Ýöne men döretdim şol. Döretdim. Hawa içinde şoň sesi gowy oturýar. Onu eşitýän sen. Dapusum saýaň bazaryň hökman şoňalyk bolýar. Hawa. Ya da dapusum sana hödürläp bilerler isen şonu içinde özüň görüň. Şol gowaýdym. Biri senine, sen maňa hödürledin. Şo gowaýdym mesele ýok. Ýöne men özüm şonuň içinde özüme laýyk görmek dälle. Maňa gelşen ýok şol mysal üçin. O da diňe menden luboy adam bolup bilýär şoňalyk. Selvi bilen duwaýdyň bar, Jelil bilen bar. Yine kim bilen bar? Jeren halan zar. Ondan Nazir bilen bar. Ondan Deka bilen bar. Bah. Jelil bilen ýani in köprägi öýdýän ýalňysmasam. Teklip kimden gelýär birinji? Senden mi ýa Jelilden mi? Ay şuma da uje ondan geç gitdikler biz. Näl gowdat da şuňa pa diýiş berýär sonra. Düşündüm. Jelille dapusum oňal sonra turana ondara ýaramyzda. Düşündüm. Gatowy. Döröjülük krizisi bolýar. Şunu men zatdan sordum bir gedek. Mikeyden sordum. Dosyydym şunu ýaly, "Indi näme ýazmalaý diýilýär zat bolýarmy?" diýdim. Ondan bir gowy jogap berdi şonu şeýle bolýar şeýle. Sizden näýram? Bolýarmy şonu ýaly döröjülük krizisi? Men ne var o da çynmaýsam edil döröjülük krizisi bolýar diýsem, ýalňyşarym kandan sebäbi prosto men assam hayalrak ýazýan zatlarmy tipi birazajyk o da perfeksionist rap boş boljak bolýan. Ona hem diýmek bolýar perfeksionist. Ay bilýänsiňmi onu? Ýok, bilýän. Yo, aýny şu
göwnüla etmän çıkaratym bilen nokta yo bol gülýalakla dost normal şunu vakalyň gowy bolup durada diýip etmek füýşürme etmek gerek gel dat oňarlar perfeksionist şu anyny etip özüm haýalraak işleýän bolşa menne mesele ýaltalykda bar bolýan. Sen ýalta däler o? Ýok, inni umuman bada şolum. Onun edil Hudaýa şükür şumada alham çeşmesi barm qadyan. Angrysy görünen okdan olayna. Ay jana. Ay baba. Yo normal. Akıp durur ya. Malazes. Arada kim gurrun verdi? Onu aranjировщиклен bir haça rapper gurrun verdi şunmaga. Eşni oturup gurlaşýana näýlek bolama gyzyk kılla. Meselem dosya güýzde diýe aýrylyk hakyryn aýdymlar ýatsan gowy ýöre diýe. Ondan diýdi başgarak toý sezonunda at bolýar, mysal üçin. Ýok, Tomufyň içinde diýdi, näme Tomufyň aýdymlary letn aýdym diýilýär, şolar gowy ýöre diýdi. Indi forag bamşdaýdy. Awa, alalaşýanmy şular ýalyk bir Şeýle umuman alanda başoda. Zritsiliň psixologiýasy. Başoda zritsiliň psixologiýasy onuň pasla gora garmon wamy bilen o adamdy. Senem özüňem Tomuf geçýä, o şun gelýär özüňem biraz ozad edýän ýalyk. Ýöne hit diýilýän zat pasl saýlanyp. Mene şoňanan ýan. Ýöne nesibesi gowy wagtda çykyp zat edip bir şoňa gelişýän sezonunam saýlap bersen, ene gowy aýdymy Cleveland'dan bersen şoň. İş üstüne goşýar şol. Onuň dogry sezonyny saýlap bilsen, olam öz täsiri bar ýalaklar. Ýöne Dilekitov niwajna şol. Sen menki hit bolarydy garaşdyňmy? My Love mi? Men 100% garaşdym şoň. Maňa o şonu dinletdi, pusum entek sözi ýok. Şoňa heňetjek bolýasyp mike men onu prosto bot hiç hil mesele ýok, häzir menen barýan hakyky barýym özüm sözlerine wagtdan düzüm. Ýöne buňal maştapda bolar öýdüm. Bul esasy Kazak tarapda gowy dinlenýär. Ýok, ay şu töwerek esenge orset adam dinleýänler kän. Konsertlara da atlara çakylyk geldimi? O çakylyklar geldi. Töwerem gatry. Daşyna gidip gördüm maýlaň çaýlaňam. Fiýakada da. Haýsy ýurtlar gördüň? Germaniýada boldum. Gollandiýada boldum. Onuň Çekiýada boldum. Hataýa gitdi, baýdady. Türk plus min şoňara. İnglisçe gowmýan am. Normal o edil ýoly da tapyp bilýär. Samouchkomy? Samouchko o. Kiçilikden. O mektepden onuň samouchko diýsem dogrum da ýalňyşam da men ýöne şo Amerikansk sentrat näden mogot ýöne özleri senin adyňam bilen ok kimemdiňem bilen ok unik открытый двери и sen prosto aç kapy и plança sagatda raspsanalar var şunuňa wat şuňala klas tam plan ýurduň taryhy program Italiýa ýurduň taryhy и sen şo tak barýan çalaja bazywy ingliz dilini bolsa gowy gepleşik bolýar. Men öňräkler etjek bolup gördüm. Onam bir maslahat berdi. Menem ömür maslahat boýunça ýaşaýan. Aýdydy, kinolar allydy, şonu öz diline gördüýdi. Gowşalar. İngiliz diline. Men ýöne öwrenip bilmedim şonu, düşünüp bilmedim. Ýok, sen onu kinony görüp ingliz dili düşünjek bolsaň, onu çalaja bilmeli. Kinoda ingliz dil razgovorny manierada gidýär. Onun tam çalaja kıyın. Çalaja kıyın onun otayda aksentler var. Bizde misal için 5 san vilayet bolsa, din Amerikan özüne 50 vilayetde. Hersinin hem öz dialekti, düşündünmü? Sen bir dialekti öğrenirsin misal için çala gulonga yakın. Ol başka dialekti olsa uca düşünmeyen. Kumyryň mama nerden? Kumyr Kanye West da gowy ýany. Asmuman bar, men bir gowy ýany adamym. Wapşe ýerim ýüzünde diýip al. Hem janra garamazdan aýdym sar. Umuman men ýaman odat LeBron James gowy ýany. Olam amerikanski basketbolist. Bir prem inni kumyryň bamy diýsen men şo. Sebäp näme-de? Bilemok, özüm assa basketbol gowy ýany. Bir bizden Messi, Ronaldo gowy ýalar. Şolam biriniň kumyry da pasuçy. Menne de LeBron James gaty gowy şon. Dörejülük babatda, käriň babatda seni ilhamlanýan bir kumyryň bamy?
LeBron James'in basketbol. Hawa. Sen oň durmuşyny gowarýansyň, özüň alyp barşyny gowarýansyň. O wapşe umuman. Hawa. Dörejülük babatda. Döredijilik babatda her hilek aýdym dinleýän men bir anyk birini gaty gowarýan diýip aýtsam. Nawerna birinji bilen kelläme o zat gelýär. DMX. Şol men öýümde kartina sam dur. Göni kompýuteryň üstünde. DMX gowarýan, The Game gowarýan. Ondan Kanye West тоже очень gowarýan. Ýöne bir hilek özi kynrak daray. Yaman fantastический bir sущество daray düşärýär alaqda. Men köplenç näme bolýar mysal üçin bir da alhamyň gelen okdylar, meselem şu gölen babatda bolsun ýa-da müňden biri babatda bolsun tapawy ýok. Oturýanna bir Pavel bolýan çykyşlaryny görýän, stand-up'laryny görýän. Biram türklerde beyaz diýip bir bar, beyaz abi diýerler. Oturup diňe şolar görýän şol küsüne. Ökman kelläňe bir zat gelýär. Yo, ilham babatda bara daja bir pikir gelýär, sen daja fetr däl. Mysal üçin bir hilek näşe gülüňisi gelýär diýmegem, bir kinodanmy, bir reklamadanmy ayal maşgalan üstünden gülüňisi gelýär diýip bir ýerde bir kinoda gördüm şonu. Eskide telefona şu gowjaya, şoňa etsem rifma dowamyny edip tapyp. Цветами пахнет diýär, tipa. Yaman sada в принципе. Goraýmana, aýok qakamda kiçwatlama diýetler, ýaş oglanyň üstünden gülüňiz gelip durmalar zat diýär. Ne bir hilek şoňa alyp, ýöne men most ort kinoda, me tipa amerikansk bir kinoda görüp, şoňa ine pikiri ilhamy hokman aýdymdan almakda da däl, gurrun senlik zatdan bir ýerde ýazgydan alyp bilýän, aýdymdan hem alyp bilýän başgan dinläp. Mene ilhamy в принципе aýdymdan alýan ýöne umuman kino görmän biri gowja bir zat gürleýär, şuna goşup bolar o diýip ýöne öz ladyna terjime edip gönünden telefonuňa ýapyşyp ýazyp galmakda. Ýa-da bir saz dinläp barýan maşyna hop bir zat gelýär, toja giyirip ýazdyň. Ondan menke gözäwe deme okany şo bir özi bir hilek bolýar. Öz akymyga gelýär diýende. Diňe şoňa Tuolama. Durmuşyňa ýöne aýdymçylyga da başlandan soň dollugyna çalyşdy gerek hem giýje, günnüz, ol bul. Bir stabilnis diýdi gerek. Ýesi faktiski rejimiň gurnuny etsek, men assam o zat näme sawa rejim diýil ýani. Baýyş rejimde men işe ýerden sagat 7-de turmaly bolsam 3-de ýatdym da 3-4 sagat ömrüme şuma daja boş wagtyma 4-5 saat yatsam je näil ýada bolan gözüm açylýan. Bilemok, gapşy uku bilen kan aram ýok. Tuolama. Adama bara 8 saat uky palojny diýerler bilýärmi? 7 saat şo gullukda da gulluga den soňam. Men o zat ýok waýyn kafdran tor. Saat şo gullukda bilýärm, ýatyrýarlar köpmen. Ay ýa-da ýansyňda otaydy. Aýyn o palojny uky diýilip da ýatylýar ýa-da. Men 8 saat ýatylýam. Gapşy ýatylýam 8 saat. Şu biziň görýän Mät Nazarowymyz, hakyky Mät Nazarow şumy şu ýa-da merdan başgaçarak oglanmy? Durmuş babatda dostsan ýa-da başga. Şowrady. Men tanýanlar bilýär, şo näil özüm alyp başym şu. Men entäm kliplerde zatlarda indi hereketdilje tant edip çykýardy. Onu muny berip. Şo daja bar men aslında klipde özüm çalajak haklayan ýa-da bolýar. Tipi ondan beterrägem edesin gelýär bilen tipi okey. Ýaş bazwalýar diýen. Şolamy jener ma o mostan bilen agryada. Ýa-çelem garad şu hemişeki bolşum men. Asly diýene men çağalykdan rap okap berem. 14-13 ýaşymdan rap okap berem. Prosto şoňa boly goýmaly boldum. Ýöne gyýgyra okyan ekeniň bilýärmi? Haýwat diýýärler. Ay hem şu temas gavat gelsedilýändirler ol bir. Men şu bir dinlenim ma. O taýda uje biraz temasy gavat gelýär, şondan da biraz gyýgyrmaly ýerler nedir şoňa. Atak. Öňkü dostlaňdan şu watsan konkurent bolanlar barmyam? Ay ýok, bilemok. Ya bir da aýlap erçek bolýar. Mimna rapdami? Rap janrynda. Ay ýok, oň alaga tim wapşe ýok. Men inni может bar oglanar şumat oglanar men hemmesine mene Anton bilen täderek tanışdym men. Öň tanan okdummy? Öň tanan okdum. Men şu aýdyma giýiren. Rapdama giýiren döwürmi ýoksa?
Ya Anton soň çykyp başladymy? Yo Antonum Tohany men wara 2013'den soň bilýän. meni bir 3 ýyl men gelenme. Aw. Ol indi men şu 3 ýyl bäri tanaýan näjek bolan Sulygy şo patsanlykdan tanaýan. Onun Oraz tanaýan Oraz bilen kiçilikden dost onun bolly. Onun ol bärde oňal konkurensiýa diýip zat. Şoň erçek bolýan bolsaň ýok konkurensiýa biz normal görüşýär здоровый конкуренция. Onun konkurensiýa diýilýän zady ýama astarojno teretmeliler. Seni özüň için çüýretmese bolýar, şo konkurensiýa diýilýän zady. Men üçin допустим hiç ýyl konkurensiýa ýok. Normal kelle ýerine adam onu konkurensiýa wasprinimad etmeli ýok. Her kim öz işini diýär. Waha, hemek için senki alak bolsa bolaýmazakmy? Onu bir здоровый tarapdan teretseňle, tipi ol sendiňe çüýredýär adamyny. Be plan da aýdyp durum menem etmesem bolany men ne wapşa. Oň soňy hatda näme bar ýa bir-biriňe ýigrenmäne bar ýa. Yo onu özüňe de pazwalat etmeliler. Esasy özüňe pazwalat etmeliler. Indi ýylyňa kellesini iş saýdyp bilen oksan. Men ne ýok konkurensiýa. Plan boýunça ýaşaýan mysal üçin yerden plansada turmaly, şunyň dowamyny etmeli, işlem plan diýip giden spesek düzýän, şol işlem edip bolýan samam ýatamak, edip bolup onuň ýatýan. Bam şunýalak bir näme? Şonyň asy gowdat bilen mysal üçin ýöne men oňalak der. Şonu gön aýdan ýöne ýaman gowdat kim şoňa edip bilýän bolsa ýokman şonu ulanyň etde sistematika diýilýän zat. Yaman köp işe metreýär adam diýär. Pelwana nusxalyň diýär. Yo onken görnüşler amma wagtlar amma ýöne asy özüňde şo zat bolmalym diýen bar. Bilýär. Onuň men допустим özüm matematik sklad umady we alyp biljekä biz biraz abstraksion jögedýäs. Bir öz hodyna görä aýdym düzüp turan wagtyň turup da edip hemme meseleleň çözülgüi hemme işlerini edýän wagtda ýöne plan ertir 3-4 saat meselen çözmeli. Şunyň dowamyny etmeli işlem diýip bir ullukan. Ýok. Ýöne men şonu edesim gelýär. Ýöne bilemek başaran. Oň üçin mara özüň gater we terbiýelemeli owam bilýärmi? Meselen menen näýlek bolýar? Zaňatlar mysal üçin planymlaşdyrmaýda diýip başlaýan göne. Yo men oňalda ýok. Ýöne luboy boýnalan adam, допустим toy diýdi zat diýdi. Şoňa zat boýnaýar. Şoň menne hiç bili mesele bolmalylar. Näme aladan bolsun, dadyň bolsun. Punktual adamda. Göni ýok. Bilýär, kardeşleňem bilýär göni. 3 minut, 4 minut, 5 minut ýoňlar ýanda. Aýan, şo tarabyňa baraýdyn. Köp giyjä galma, wapşa olarlar, olam erkilek zat bolup bilýär ýöne giyjä galmajak bolýar bar ýa-ni. Onuň edil şoňaly birine söz vermek ýa birine bir edilmeli iş bolsa zat bolsa şonu men bitirmän ýa biriniň işini bitirip bermez şonu oje ýatfilm. Özmede iş bolsa ay bor bir zat ederine ertir borno. Ýöne sistematiçne öz günüňi nastroy edip zat edip ýaşap bilseň ýaman gowy. Молодец, готовы. Songot adamsy özüni öz bolşýaly görkezmelimi? Men bu nämeden soranym aýdaýyn? Ýanky maksadaga diýen bolsa da bilemok şunu bir diýdi. Jym diýdi, siz diýdi köpüň adamsy diýdi. Halka özüňizi bereňizde edil öz bolşuňyzy ýaly beriň diýdi we daşyňyza sizi gowwarýan adamlar üýşerler şonu diýdi. Halkyň öňüne ýasama bolmagyňyzy jym diýdi. Lalaşýanmy? Men lalaşýan. O arada mesele ýok. Допустим, mene bilemok özüm bolşundan artyk gowsarajak bolamak. Kam diýen mene bar, şu men näýlerakdymy düşünjek bolsam, prosta bir kısanak seriýa repli dili görseňem görnýär şo taýda. Şo turanyň arasynda kan bir allawçylyk zatlyk ýok. Ýöne başga biri şey diýip özüni alyp barýany bilen sen onu näme etjek iş edip bilmeýän. Şu mysal üçin sahnada bir hilek edip tanalýan adam soň özüni näme mätäç bilýändir-de şonu. Durmuşda da şoňa görünmek. Meni birazajyk şoňalyk adam görüňde sen tanaýan. Şo näýliginden bilýän zadyny bilýän. Men prosta daş bolanym anlatmaň üçin şonu. Da mysal üçin sen tanap dursun dara ýöne
bolşu ýalak görnün zat diýip bolanoklar o sahna adam. Atalar sözi var ýa-da. O görnüşüň ýalak. Sen aýt dogrusyň. Ýa-da görnüşüň ýaly bolýar, ýa-da bolşuň ýaly görnýär. Men şoňa maňa ýakyn şolar. Ýöne başgalar Dogrusyň şu diýip hasap edeli. Dogrusyň şu diýip hasap etseň bolýar ýöne emmekşä. Adamlar düzetmek agam ikimi de galyp durmaýar. Şoda şoňa men şoňa özüme şoňa ýakyn. Gatsa. Merdan ağa. Ağalyk ýaşyna ýetdiň, ağa diýilýän ýaş, gaty boljak ýaşlar. Mesele. Ýaşlara näme diýesiň gelýär? Ýaşlara aýdasyn melýän zat şu özüň gadyryň bilinmeýän ýerde durmaň. Lüboy meselede ýok, iş bolsun, zat bolsun, şo taýda gadyryň ýokmy, şo taýda gürlemelem däl. Agdyňa maşmalla iň esasy adam şo taýda görünmelem däl. Diňe bir düşünşip, senlik meseleni gurlaşyp çatyp bolýar. Oňursaňyz hiç kim bilen söýüşmän, ömrüňiz uzak gor. Ana ýene de bir aýtjak sen haçan ýalňyş poýda minýäň diýe. Şu näçe ýyr şondan düşdüň, şonça da utarsyň durmuşyňda diýe de. Sen ýydyňa gaýtmalla. Şu gorkup näçe şo poýdan, şu senine ters ýol bilen barýaňa, şo poýd bilen näçe şo gorkup düşmän otursaň, şonça da ýyda ýoluňa kıyın boljakda. Şu duýdyňmy şo sen çemte özüňe degişil däl wagt bilen şu durmuşda meşgullanýan ýa mysal üçin ýa dogry däl ýerde gezip oturan duýýan bolsaň, gön şo taýdan gaýdyň. Şo maslahat ýaşlara. Ene jogap. O jogap. Sag bolam. Gatsa. Minnetdaram. Taňry ýalkasyn. Ýer gelende soğuçgam taýynadym saňa. Oglanlara minnetdar. Elisiň oglanlaryna. Hele mere logan görýänsiň. Ulf Kabiliň adyndan sat ýer gelen aýt geçäýin, hem aýtkar. Şu 75-iň hem aýtkary. Oglanlar ýardam edýärler. Ilkinji Türkmenistan Kabil dawada adamçylyk oýda remont etjek bolsaň gaty arka ýüz bilýänsiň. Asyby minnetdar. Soňra da adam sana iň gerekli bolan 3 sanakda taýynladyk şuň içinde. Esasana aýdymçylara iň gerekli bolan 3 saat taýynladyk. Birinçisi de Uçko, söz yazmana. Ola düşünük güllar. İkincisi, açanın oradan telefonumdan bataryaya çökýär. Aýdaşlar. Onu taýynadym. Üçüncüden bokurdan ayağım, sen bokurdan entekli gerektir. Gatar kıyın netibe edenden. O günlerde görüşüp duraly. Seni görmäne, sen dörejüň bilen tanışyp durmana biz hemişe saatlar meýdana. Minnetdar, pählewan. Size de işiňizde üstünlük, oglanlar Elis Production toju işiňizde üstünlük minnetdaram ýa. Toyda görüşüp duraly, sen bu toylar kan netip bolsa. Yes sir. O sahnalerde Matt Nazarowyň hitlerini dinlemene şahatdyr. Yes.